hakikaten uzak yaşayanlardı. Oglum, sen ne kakın arzu hıyali. Sen menin gayratım, sen men doğumum. Sen menin halatım, ustam kanatım. Oglum, inni sen ne menin canatım. Sen şoňa atlanyp, jylawyny tutup, bıdırmyşyň aýlaglaryny utup, geljeňe tarap ýöräber oglum. Akbalyňda diňe gowulyp gör oglum. Geljeň görerin gözleriň bilen. Waspyn ýazaryn sözleriň bilen. Bir jan, bir ten bolup ýaşaryn men. Uzak, sen bolup ýaşaryn.